Peygamberimiň özüniň aýdan hekaýaty. Bir zaman 3 adam barmışdy. Biriniň gözü ýokmuşdy. Yine biri varmışdy. Ennamynyň rengi owadan nämişdi. Ala beýle şeýler. Yine biri var, ennamynyň bir owadan kellesinde tüýgli saçy bir gelişdirakmışdy. Am Hudaý Taala hemme kişi der folpynyp bir ferişteni bir üçsünün ýanyna iýberipdir. Ennamy alan ýany barsa, näme hewren narahat görünýär. Narahat bolma mene bir. Ennamyň rengim şorumrak, halkyň owadan rengi var menne ýok. Onu bärik gelip mübarek elini çekipdir. Ol feriştoň ennamyna owadan renkli bolatdyr. Inni näme isteýän diýipdir. Bir köşekli diýen bolsa diýipdir. Bolýar diýipdir. Köşekli diýede götüripdir. Ine bir de senki Hudaý bereket bersin diýipdir. İkilenci vardı ennamyna o iýdirli tüý ýok, saç ýok. Näme hewren narahat otýaňa. Halka bir göz gaşy wa saçy wa owadanlygy wa menne ýok. Onda maňa mübarek elini çekipdir. Owadan adam bolupdyr. Inni näme gerek? Maňa o tanalda sygyr bolsa kek bolajak diýipdir. Getiripdir. Hudaý bereket bersin diýipdir. Şulenji gözü ýok adama bardyr. Näme hewre narahat daýyp Hudaý Taala maňa göz beratdy, gözlüje boladym. Onu mübarek elini gözüne çekipdir. Hudaý Taala da gözlüje çekipdir. Näme gerek taňa inni diýipdir. Bir dawarly jawalsam diýipdir, bir oýunjak geçip bolasa diýipdir. Onu beripdir. Hudaý bereket bersin diýipdir. Inni yer tıkak egilmez bilen misafir sırap, ol perişte yine öwürlük getdir. Ol ennamy ala renklije bolly sir diýen içinde. Mene bir misafir zadım da ýok diýipdir. Bir diýe bolata, bir iner bolata, bir men ýola açdym özüme de bir iýişlik bolata, bir güneň şundalar ýa diýeden berasaň diýipdir. Bolamaz diýipdir, baraňyr diýipdir. Başyma dönen diýipdir. Sen ol ennamy ala däme diýipdir. Bir ýaxşy zat egel saňa doga etdi, sen owadan bollaň. Oğam sana mal verdi, Hudaý bereket bersin niye aýtdy diýipdir. Ýok, bula dädimde niýetdi maňa diýipdir. Aýtýanyň çyn bolsa hoş, yalan bolsa Hudaý seni helak etsin diýipdir. Oğam bartyr sygyrlyň ýany, sürü sygyr. Mene bir musafir diýipdir. Bir sygyrda bolsa, tanyda bolsa, bir hem iýiçkim bolsa, öýünde garyp dilem görmäýin, bir bermen rahat bolaýyn diýipdir. Bolamaz diýipdir. Hey sen ol bir iýgirli gaşyň ýokdy, saçyň ýokdy, bir ýaşda degel saňa haýr doga etip gitdi. Ohamda saňa bir tanal sygyr berip Hudaý bereket bersin. Sen näme şo diýipdir? Kim aýtdy diýipdir? Bu atamdan etdi maňa diýipdir. Aýtýanyň çyn bolsa hiççi, yalan bolsa Hudaý helak etsin sen diýipdir. Ama dawarla bardyr. Mene bir musafir diýipdir. Tüýlmi hewrim malyňdy kän diýipdir. Maňa bir kömege dataň diýipdir. Maňa aýtma diýipdir, gireň özüň al diýipdir. Ne çalsaň al, ýöne gireň bolsa alyp diýipdir. Onu sen diýipdir, şo bir ýaşda saňa haýr doga etdi, edil öldürün diýipdir. Gözüm ýokdy, gözlü boldum, malym ýokdy, mally boldum diýipdir. Ne çegireň bolsa al diýipdir. Kemejek daýat ýok, Hudaý Taala beren bereketi bola diýipdir. Öwrülakany mene ferişte diýipdir, maňa mal gerek ýa. Hudaý Taala hakykat imtihan için etdi. Hudaý onkydan öter bereket bersin, saglygyňa ýarasyn, şu ahlagy mende bolup diýipdir.